68-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taala öz fazlyna salyp etýän ämallarymyzy kabul etsin. Jelesäň başynda ýene-de şol awalky tabşyran zatlaryň birini tabşyrasym gelýär. O-da näme? Hejamat etmeklik. Hejamat etmeklik Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz bir mübarek sünnetleriniň biri. Kä zatlar bar Resulullah aleyhisselamyň öz şerigaty boýunça, dinimiz boýunça hokmy güýçli däl. Hokmy ýagny tepbi gurjuň. Görseň hokmy mustahap. Emma şoň peýdasy bir hetden aşa. Otam şol tebabat taýdan, tebipçilik taýdanda Resulullah aleyhissalatu vesselam biziň pygamberimiz has-has öz ummatyna bir beren buýruklary bar. Otam şoň birinem hejamat. Hejamat şol gadym türkmen arada bir küýze urmak bar bilýäň. Oşa emmanyň ýeline zadyna o-da öz nowunda bir ulakam bir tebipçilik. O-da beter gawy zat. Ýöne şol küýze urulýan ýerden bir belli-belli ýerini çirtip gan çykarylýar. Şoňa hejamat diýilýär. Otam Resulullah aleýhissalamyň özi şoň hakynda, şoň ähmiýetiniň hakynda tabşyrypdyr. Ki Allah teberek we taala üç zatda şefa goýupdyr diýýär. Üç zatda Allah teberek taala şefa goýupdyr. Biri Kuran. O biri bal. O biri hajjamyň tygy diýipdir. Ýani hejamat etýän adamyň tygynda Allah teberek we taala şefa goýupdyr diýýär. We şebi Miraçda Allah teberek we taala Resulullah aleýhissalamy şol jenneti kökezmäne äkidende, jähennemi kökezmäne äkidende, Nebi aleýhissalam öwrülip gelende şonda aýdypdyr, her bir perişdä geçdim, indi asmanda nagadar perişdeler bolmaly. Her bir perişdä geçdim, şo maňa tabşyrdy, ki sen ummatyňa aýt, hejamat etsin. Bu bir zenana-da gerek zat, erkege-de gerek zat. Zenanalardan zenanalar etýär şi, omçalda-da bar etýän, töwerekde-de başga etýänler bardyr. Şu suratynda şol Nebi aleýhissalamyň bir ulakan tabşyrgysynyň biri. Her perişdä geçdim, şol aýtdy diýýär, ummatyňa näme et? Hejamat etsin. Otam şol tebbi taýdan, tebabat taýdan şu kun barahym bir nagydyrha meliçiliklere musulman doganlarym şo bir ulakan bir derman şu. Pygamber Hudaý aleýhissalamyň özi dol hejamat etdirermişdi. Kellesinden, iki gerşiniň arasyndan, umumy suratynda Pygamber Hudaý aleýhissalam şu süýr depesinden, kelläň süýr depesinden hejamat etdirermiş çykdy. Otam sahabalar ýa Resulullah sen zol emmanyň kesdirip bersiň, zol emmanyň şuparym tyg urduryp bersiň diýip aýdanda, Pygamber Hudaý aleýhissalam aýtdy diýýär, Behterin şefaýy ki, dawaýy ki etýärsiňiz, şi hejamat diýip diýýär. Otam şu çyndan, çyndan bir gerekli zadyň biri. Nebi aleýhissalam başga bir mübarek hadysynda gelýär, iki küregiň arasy, iki gerşiň arasy, iki küregiň arasy. Iki küregiň arasy şeýtanyň ýatýan ýeri diýipdir. Şu wagtda ilmi taýdan-da şol ýagny belli bolgul diýýär. Ki adamzat tamany sen şu wagt eliňe bir bir zat degaýýar, oň gan üşýär. Indi diziň bir ýerik degýär, ýykylyp barýar hem diziňe gan üşýär. Şoňa meňzeş haýsy bir ýeriňe barýar hem bir zerbe degýär. Bir ýerik degýär, emma biraz gan üşýär. Otam şo gan, aşakdaky üşüýän gan bar dan, har hapa gan. Şo niräk ýörýär, ýörüp, ýörüp diýip, iki gerşiň arasyna barýar diýip. Otam ol damaryň gany nä, ýa etiň gany nä. Et bilen hamyň arasyndaky üşüýän gan, şo gan çykarylsa, şol bar ahyň külli bedeniňe derman şo. Otam şony inşallah taala edilse beter gawy bolar. Şol alhamdulillah wal minne il arasynda şony etýän adamlar bar. Köp meliçiliklere derman şo. Indi her kim sen baldyryň agyrýan bolsa, baldyryň, başga bir süňküň bir zadyň muşkili bolmasa, dogry şo baldyryndan urdursaň. Ýa biliň agyrýan bolsa, dogry şol diskiň başga bir zadyň bolmasa, dogry şol agyrýan ýerinden urdursaň. Onuň şo tarapy hatda gözüň, gözüň göreji gawy bolmasa, şu kelläňden ine uranda ýüzi gözüňiz açylyp gitýändir. Beter musulman doganlarym şo bir Nebi aleýhissalamyň Resulullah sallallahu aleýhi we beter bir Mubarek bir öz getiren ýollarynyň biri. Otam inşallah şony etsek köp meniçilikler bizden halas bolar. Nälekem bu gün sen. Biziň ak towugymyz bolsun, biziň ýumurtgamyz bolsun, biziň çöregimiz bolsun. Bul asyl şu iýip içilýän hemmesine diýen ýalak umumy suratynda himiýaýy zatlar gatyşygyly. Ýagny adamzadyň tebigaty bilen bir jur okymýan zatlar bar. Ozam şol gatyşyk zatlaryň-da ýekeje emiki emma-ýandan çykjak bolsa näme? Şol hejamat musulman doganlarym. Inşallah hum şony başardygymyzda inşallah gaýym tutayly. Bir kyn zatda däl. Özüňiz-de şoň desgalaryny alypda barahym öz hanabadaňda şeýdip öwrenseňde bolar. Oşa suratynda oň üstünden gazanç etseň bolýar. Ýöne bir döwlet taýdan zat taýdan bir şol bir gewahinamalar zatlar bolýar. Gerek ýarak kagyzlar bolýar. Olary edinme bolarsyň ki ertir gün bir başga bir gürrüň başyňyza salamasynlar. Otam inşallah şu zady öwrensek bir köp meniçilikden inşallah tala barahym emi şu zatlarda ýatyr ýani. Ýani bakan şu sen dükderlere barýaň, zatlara barýaň, nagadar ha meniçilikdir käneligi, nagadar ha bir narahatydyr käneligi, nagadar harç, borç, her gaýna barsaň barahym nagadar saňa dewatlarma ýükläp goýberýärler bilýäň. Emma şol da meniçilikden köpüsi ýalak şu awal ahyr Allah şu hejamaty bunda fakat meniz bolanda etmeli diýen günüň-de ýok-da. Janyň sag-da bolanda azyndan az Her üç aýdan, alty aýdan, bäş aýdan gurdup durmaly. Kelläň süýr depesinden, iki ýaşyň arasyndan şol küllenme. Hatda şu ýumruk ýaly olanmasyn, bir ýaş oglanmasyn, iki ýaş oglanmasyn. Çyndan ýani şu zatla gaty bir inşallah taala bir peýda berjek zat ýani. Hop baraýly sorag bölüme. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Ahun abi ýagşymy bolma. Hudaýa şükür sag bol salamat bol. Salam Selef barada bir soalym bardy. Näme hakynda? Selef barada. Ha aýda sora. Men öten ýyl e, selef berdim bir bende Hudaýa 5500 tümenden, taryben 4 ton medenden. Ha. Indi şo muňa gürrüň şudy meselen şu ýyl bugdaý 7500 tümen bolýar diýip gürrüň bardy. Bu wagtda 17-den geçdi. Hawa, hawa. Indi men şo muňa-da diýipdim ki, men bugdaýymy bilýän diýipdim, o pul bilen işim ýok diýipdim, 4 ton bugdaýymy bilýän diýipdim-de. Berekella. Hawa, indi o tarap biraz narat boljak bolýar şu gürrüňden üçin, meselem, kä zerer çekýän pylan diýip pul berjek bolýar, meselem, maňa 7500 meniň pulundan ber, pula urup 7500 menden berjek bolýar, şo hökmüni sorajakdym-da. Wede sada iki gürrüň bar. Gyzabat taýdana hak sen bilen. Diýanat taýdan bir zady etseň, beter gawy bolar. Gyzabat taýdan näme diýip, çünki selefiň dogrulygynyň özi şol mamla bolýar, malyň sen öňünden satyn alýaň-da onda. Ýa sen malyň öňçä satýarsyň. Çünki şu mamla bolanlygy derekli, geljekde gyýmat bahalajakmy, arzanlajakmy, nähili ýagdaý boljakýa, o gapdallar reba dertip, oňa haram diýlipdir, şoň bellije peýda Emma selefi näme üçin maňa dogry diýlipdir? Çünki şunda peýda boljak zerur boljaklygy bildi. Oturyp şo taýdan mara şol edilen gürrüňi kaman sen 4 ton bolsun, 4 ton ýarym bolsun, 10 ton bolsun, her bir mudalike bolsun, gyýmaty 4500-den bolsun, 5500-den bolsun, geljekde bahalap 11-e barsyn, 12-ä barsyn, ýa biziň indi Iranymyzda bolmasy kyn ki, geljekde arzanlap, aman orakdan öňçe oň gyýmaty barha 3000-e baran bolsun, parh etmeýär. Gyzabat taýdan Şo seň dogruja şol bugdaýyňy saňa getirip bermeli, arpany saňa getirip bermeli, gyýmaty her näme bolsun. Bu bola gyzabatyň bolar. Ýöne diýanat taýdan, diýanat taýdan hak seň musulman doganyň, ketekä däl, öz musulman doganyň. Osam Pygamber Hudaý da näçe zada kasam içip aýdypdyr. Şoň bir kasam içip aýdan zady mal sadaka bermeklik bilen azalmaýar diýipdir. Sen o musulman doganyň eger sada şoň gybalynda aýdyp duran zat dogry zat da, 4500 bolupdyr, 7500 bolmamışdyr, indi on ýedin geçipdir. Sen eger soňa gadar gözeşt edebilseň, erfak edebilseň, bir seň etýän gawulygyň Hudaý Taala eger yhlas bilen etseň, Allah Taala razy bolsun diýip etseň, ýer dünýede doldurar, ahyretde-de doldurar. Ýok, men ýagdaýym ýok, öz geregim bar, men hulasa çykaryn diýseň-de, hak seň hakyň, şol eýni şol aýtýan bugdaý ýarpany saňa getirip bermeli, welin gyýmaty 15 sowat fark etmez. Sag bol. Ondan şu Mysal 4 ton alam soň gözeşt etsem gowmy ýa meselem 4 ton bermänçe gözeşt etsem gowmy? Şon näjire bolýar? Muamele äwwel kamil surat tapmalymy ýa? Hawa-da, o-da, sen şu şu muamele etdirsiň, kamylan saňa getirip bersin. Şeý dämi? Seň bugdaýyň ondan soňra maňa sen näçe güzeşt etjek bolsaň et aga. Bir mamlaň ki sen söz etdiriň, da etdiriň. Şu tökensin. Ondan soňra sen näçe güzeşt etjek bolsaň şeýtseň beter gelşikli bolar. Emma bärki surat ikiden bermäkä senden güzeşt etmek, sen ondan güzeşt etmekligiň muny gören ýerim ýok, men bilemok. Muny gözlemeli bolar. Onda mysal, fakat Äý şu dört ton bugdaýyň puluny guýýan diýsene äjire. Ýa baýt bugdaýyň özüni täbil almalymy? Pul bolsa ebet dogry dogry haram bolýa. Hetmin arpa bolsun, bugdaý bolsun, pamyk bolsun. Näme selep gürrüň eden bolsa, hetmin şony getirip bermeli. Özi bermese-de ferezen ýeriň başyna ordurypdyr. Agaý falany salam aleýkum we aleýkum salam näme? Gardaş, men bugdaý arpaň täbil berjek. Hop, täbil berjek onda näme etmeli? Men seň öýüňe dökeýinmi? Ýok. Onda sen diýýärsiň, men karhana dökjek. Hop, bolýa. Sen wekil iber diýýär. Bir nefer sen öz tarapyňdan iberýärsiň, o-da şo teraktorçyň gapdalyndan ýa dehtonyň gapdalyndan sen bilen bileje münüp-de barahyn, seň tarapyňdan gidip täbil beren bolsun, wekil bolsun. Şo suratynda kamyl dogry suraty şeýle bolýar. Aha, boldy Hajy ahun ýaşyň uzak bolsun. Aha, aha, tamam, tamam. Sag bol, ýaşyň uzak bolsun Hajy ahun. Bolýar musulman doganym, Allah ýar. Bolýar, bolýar. Jazakallahu haýran. Esselamu aleýkum. Hany oglan sen gowmy? Gowy ahun da gowmy? Gowdy, sag Gelýär, gelýär. Jam musulman doganym. Eee, ahun näde bir soalym bardy-da. Jan. Aýda. Eee, men işim sima, siman düşürýän-de. Hawa. Meselem takdy manyda. Eee, men kärger alyp gitdim ýanyma. Ha. Dänesini, dänesini Arbap Melek 1000 tümen gürrüň etjek dänesini, bir däne simany. O kä o kärgere diýen men diýen 800 tümen berjek diýen. Ha. Onam zat bolýarmy ýa, mysal, şoň hokmy näme, mysal, men o Arbap mek gürrüň edemde 1000 tümen diýen, kärgere, kärger äkelýär 800 tümene. Müşkili barmy şoň? Ştat iki gürrüň bar. Bir-ä sen sahapkaryňa, iş başyňa hetdil-imkan Arbap diýip aýtmaly däl. Iş başym diýmeli, sahapkar diýmeli, işiň eýesi diýmeli. Şol Kuranda Rab, bir Rab bar, Rabbul Alemin Allah Taala, hem Arbab diýenleri jem'i Rab bolýar. Arbabun min dunillah Kuranda şol Allah Taaladan gaýry bar suratynda Rab diýilmeklik da diýilmedik, söýülmedik da. Otam, ileriki men arkamda Marful Kuran nu, Marful Kuranda şu owalky jildinde şuň üstünde gürrüň edip, Ýagny wa sahapkaryňa işiň başyna zadyna arbap diýip aýdylmadyk bar, aýdylmaklyk söýülmedik zatda. Hatda imkan ol şondan istifade etmeliler. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüňde, eger şol sen tutýan kargerligiň iki sen öz iş başçyň bilen, sahapkaryň bilen mana şu suratynda sen 1000 tümen hesap etdirseň, o-da il arasynda şeýle bir zat ýörüp duran bolsa, ki olaň-da hakynda zulum däl, düşündirip bilýänmi? Iliň arasynda ýörüp duran zat bar. Orfy jamada bar bolsa, seň aýtýanyň irady ýok. Emma orfy jamada ferezen, sen müňe hesap edipdirsiň. Orfy jamada bar hem şony 800 bermeli bolsaň. Emma ol başga hor kargerler bar, iş tapman durlar. Ola-da başagaý, ola başagaýlygyndan sen susfat edip bilen nisbet bar hem. Şo suratynda oňa 500-e häk etseň, o suratynda dogry däl. Il arasyndaky ýörüp duran nyrh öz araňyzda şeýle bir zat edilýän bolsa, irady ýok. Çi Ostat men näme şu wagt mysal hemme kelle agyry meň boýnuma da bilýäňmi men özüm gidip getirýän özüm dastyna düşürýän. Berekella. A men ne diýjegim mysal deňe deň pöleşmelilädi iş men tapýan zady men tapýan diýende bilýäňmi. Kabul. Kabul aýtýan zadyňy. Bu diňe fakat simanda däl bu başga işlerde bize soralýar. Tarapamany birden ulakan sahtman boýun alýar. Sap peýmankar bilen gürrüň etýär, aga men seni bilýän diýýär. Karger beşine hamana men her güne diýýär, hamana 250 berjek diýýär. Ondan ben nasıl falan berjek diýýär. O men tanýar şu wagt men tanýar, olar tanymýar. Ondan bu taýda mesulyýet sen bilen, ýa zahap bolýar sen bilen, ýene bir zat sen bilen. Şunuň hemme sen boýnuňa, o diňe men sen bilýän diýip dur, şol orfy jamada il arasynda ýörüp duran zat bolsa, şo suratynda bolsa hiç bir müşkil ýok. Ýok, şony soran dedim, Ostatjan ýöne almadym. Boldy, musulman dogan bolýar. Allah ýaraly bolsun. Assalamu aleýkum. Özüň hurukçy aga. Bolýar, bolýar. Jazakumullah. Kitada musulman doganlarymyzyň biri sorag sorapdyr, näme diýip namazda eşara etmeli? Çünki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetleriniň biri şo. Pygamber aleýhissalamyň özi ençeme hadyslarda şol ýaňky ettehiýaty okyň ahym. Şu zat Esselamu aleýna we ala ibadillah salihin eşhedü diýeňde ýygnap başlaýaň. Eşhedü en la ilahe de galdyrýaň. Illallah etek ýatyrýaň we elim şu bolanda iki barmak şadan şeýle ýygnanýar. Bu da şadan halga bolýar. Eň şu suratyny duýýaň we eşhedü en we etek bolýar. İşte iki barmak şeýle ýygnanýar, bu da şeýle halga bolýar. Eşhedü en la ilahe illallah. Onuň üçin illallah diýende şu ýerde şuny goýmaly däden şeýle. Ýani buduňa degip durmasyn, iki barmagyň arajygynda men ýakyn kökejegim men size. Şeýle kökezip bolarmyka? Suratynda şu durmaly. Şol Resulullah aleyhisselam öz mübarek sünneti hem zenanalara sünnet, hem erkeklere sünnet, hatda imkan Şu sogapdan galmaly däl. Inäle kem awala Pygamber sallallahu aleyhi ve sünnetligi bize ulakan zat. Ondan soňra ertir kyýamat güni ýewme teşhedü aleyhim elsinetuhum we eýdihim ertir kyýamat güni adamzadyň dili keplejek, şaýatçylyk berjek diýip Hudaý Taala eli keplejek diýipdir. Ozam şu el hem ertir kyýamat güni şu Allah Taalanyň ýeganagisini, towhidini bara hem eşare edip aýdanlygyna maňa saňa inşallah näme bolup düşjek inşallah? Şaýat bolup çyk. Şu taýdan şu sünneti öwrenmeklik gerek. Esselamu aleýna we ala ibadillah salihin. Eşhedü diýende ýygnap başlaýaň. Eşhedü en la ilaha illallah da etek gaçyrýaň. Şu suratynda we Pygamber sallallahu mübarek sünnetleriniň biri. Bir musulman doganymyz bankda işlemekligi sorapdyrlar. Bankda işlemekligiň hakynda bir fetwa bar, bir tagwa bar. Tagwa diýenleri Pygamber aleyhisselam halal-da belli zat, haram-da belli zat. Fe beýnehuma we beýnehuma muştabihat ortada meňzeş zatlar bar. Dogry diýip duran-da bar, egri diýip duran-da bar. Bu taýda işleseň dogry, bu taýda işleseň dogry däl, beýtseň dogry, beýtseň dogry däl diýip duran bir sürü mamlalar bolýar, bir sürü işler bolýar. Onsoň şoň hakynda gewräňizi çekiň diýipdir Pygamber aleyhisselam şoňa meňzeş zatlardan. Onka bankyň işlemekligiň hakynda ýa bimäň özüni şereket edip açmaklygyň hakynda bimede işlemeklik. Şol ýaly bir ýerde iki bag rebewi mamlalar bolýar, rebewi zatlar bolýar, reba zatlar bolýar. Asyl tagwa şiki şeýle bir işleň töwereginden barmaslyk, töwereginden geçmeslik, töwereginden görünmeslik ýok. Fetwa beren ulamalar-da bar arada, ýöne hetdel imkan, başardygyňdan şol bankyň bir sadadan sada ýerlerini işlemeklige alada etmeklik ýene-de beter gawy, şol ýöne kysmeti maliýetinde bolmasyn, pul berýän kysmeti bolmasyn, şol asa bir gapdalrakda bir hulasa bir apdarçy bolsaň beter gowrak, ondan bäräkde-de ýeňilen ýeňilräk, hulasa şony hetdel imkan şu suratynda bolmaklyk musulman doganlarym beter gowy. Işlemesizlik tagwa, işlän adama-da ejaza, oň gazanan zadyna haram ýa beýle bir zat diýip musulman doganlarym bolmaýar. Mennan tebligaty. Assalamu aleykum. Salam aleykum ahun dede. Agala. Gawmy hanym. Gawdyr ýagşy. Bir iki sany soragym bar da ahun dede. Aýt göräýin bilýänmi? Şi bir maşynym bar Pride. Şoň şoň götünäki syrty şişesine bar-a, göz goýdum örme, türkmenler örýär-a. Şoň şuň bir muşkuli bar diýdi. Şowede biziň Hidaýa diýip bir kitabymyz bar. Dört jilt şo. Şoň dördünji jildinde Faslun fil lubs kowluhu ar-retime we temime diýip bir bäs getiripdir. Şo tada Hanefi mezhep boýunça şol alajany, nahy, gözbaşy, ýylanbaş, gadran, şuňa meňzeş zatlary gözden dilden diýip, hop, Pygamber aleyhisselam wagtynda kafirler dakynýarmyş diýýär şony. Kafirleň edinýän zatlar bu zatlar. O zaman biz ne tenha maşynymyzda, öýümizde, dükänymyzda hiç bir ýerde ne alaja, ne gözbaş, ne ýylanbaş, ne dadran hiç bir gaýtym goýmaklyk äslen dogry däl, dogruja haram zat. Oň ýerine bar ahim sen goýjak bolsaň, öýüňde bar ahim, öýüňde bolsun, dükände bolsun, maşynda bolsun dogrusynda sen özüň zikr edip gitseň, zikirleri tabu, zikirleri bar ahim edam berip gitseň, ýagny diliňe alyp da edil, şol şerigat boýunça dogry. Bu zatlary etmekde küllen dogry däl. Odam arada-da türkmen il arasynda bir kep aýdylýar-da, Eý, biziň ýüregimiz dogur diýýär. Ýüregimizde ýamanlyk ýok bu diýýär. Öze ýüregim dogur diýip, bagyşla. Ýüregim dogur diýip bir günä işi etmeklik, ýüregim dogur diýip bir şerigatda ters görlen zady, ýokuş görlen zady etmeklik eýni şol bolýar. Bir saňa sögse, men seni gawarýan diýdi. Ýüregimde zat ýok diýdi. Bagyşla, biri eneňe sögse, ataňa sögse, özüňe sögse, kakaňa sögse, taýpaňa taýsa sögse. Näme sögýäň? Meň ýüregimde zat ýok. Meň ýüregim dogry. Şu zady biz öz hakymyzda kabul etmeşimiz ýaly, şerigat boýunça-da haram bolan zady, günä bolan zatlary külen etmeli däl, ýüregiň dogry ýa dogry däl otada hiç bir etibar ýok. Şonuň üçin nima sen indi pursatda aýry musulman doganym. İnşallah. Ahun ede şu bir zenana men haki desbaf el bilen gurjaklar dörýär. Oham muň suraty bar, şoň muşkili bar diýdiler. Oň näcile näcile el bilen örýär. Seň zenanaň örýän gurjaklary oglanjyklaň oýnamasyndan çürim bolsa. Oýnamadan çürim oglanjyklar alýan bolsa, daýy etýän bolsa, mundaki asla muşkil ýok. Ýöne şony fakat tezinaty bolsa, Owadanlykdan çürim edilipdir. Hakgaý şondanlygy belli bolsa, şo tasy barasyn çöň gürrüň. Ondan şo taýdan Indi alýan gurjak alýan adam bagşy. Men aýdaýyn, aýtsaň aýdaýyn, gulak as, göze. Men aýtsaň aýdaýyn. Eger sen örýän gurjagyň paryň näme etjegi belli däl. Sen ýöne şo baraky oýnalýan gurjak etýärsiň. Şo bir gurjakda bar mahsus tezinaty ýöri. Sen etýäniň oýnamany ýarasy ýaramaly, tezinaty ýarasy ýaramaly. Bu suratynda saňa ejaze etmeklige. Ha hiç bir muşkili ýok da. Suratynda bolsa muşkili ýok. Boldy saňa. Jan bas. Assalamu aleykum. Salamatlyk. Näme ýagşymy wamy? Gowy han. Hudaýa şükür. Jan pälwan. Men ýaňy öýde etdim, bu wagt Tehrana geldim aýat, bilýäňmi? Hawa, sag maňa gelip. Ýok, ki Metin Sähne diýip biri geldi öýümize. Öýüňize geldi? Hawa, hawa. Hop. Onuň biz diýýäk, meselem, Amanullah näme diýse şoň kefi diýdik, falan diýdik. Bir ýetse seni ýamanlaman durdy. Hawa. Ha. Ona meni diýdim, ha, şu wagt ne derdiň bar diýdim, şum bilen, meselem, ýok, hiç derdim ýok diýe. Hawa. O derdiň ýok bolan näme ýamanlaýaň diýende. Hop. Ha bolman galdy. Osman dogan bir ýürekden aýdajak boldy. Bolman galdy. Hop. Waleýkim. Muhammet ahun dost men live-da otyryn, inşallah soram saňa deň bolar. Bolýar. Goýuň ödegini. Kitada musulman doganlarymyz hikmetden, basyratdan bir gürrüň berse diýipdir-de. Allah tebarek we taalaň özi we men yu'tel hikmete faqad utiya hayran ketira diýipdir. Hikmet diýip tefsiri Kabulyda her kime Allah Teala Kuranda we men yu'tel hikmete diýýär. Her kime hikmet berildi. Hikmet diýýärler näme? Ilmi nafi diýipdir. Peýdaly ylym berilse diýip aýtdyk diýýär. Bir manasy hikmetiň manasy şo. Emma umuman bir hikmetden, basyratdan nirde gürrüň bolýar? Dawat tebliğ etmeklikde, aýtmaklykda, diýmeklikde hikmet, basyrat gerek diýilýär-de. Onam şol hikmet, basyratyň özi-de ýaňky Sureýe Nahlyň bir lähze aýatyny getireýin. Näçe jaý saňa berjek bolýan. Wajadilhum billeti hiye ahsan. Hiye ahsan. Sure Nahl. Inelekim Sure Nahlyň 125-nji aýatynda Allah Taala Ud'u ila sebil rabbike bil hikme diýýär. Ýagny eý Muhammed Mustafa, awal başdan sen, soňra biz ummata hitap, sen öz Rabbyň Allanyň ýoluna çagyr bil hikmeti, hikmet bilen diýýär. Hikmet diýende bu näme? Delail-i akli we nakli. Ýagny akyl kabul etjek delilleri, nakyl kabul etjek kepler bar ahim, ýagny kitabyň kabul etjek zatlaryny. Aklyň kabul etjek zatlar bilen şuparym sen öz Rabbyň Allaň ýoluna çagyr diýip aýtdyr. Onsoň ondan bärde-de hikmetiň manasy näme bir jaýly gürrüňe diýilýär. On derkul hikmet basyratly bolmaly diýilýäni, ýagny aýtjak gürrüňi ylmyň üstünden bolmaly, bilimiň üstünden bolmaly, deliliň üstünden bolmaly, şo suratynda basyratyň üstünden bolmaly we şo suratda şu kefi men nirde aýdaýyn, nä forma aýdaýyn, nä ýagdaýda aýdaýyn, şu zatlaryň hemmesi musulman doganlarym şoň içine girýär. Emma gynansak-da, biziň türkmen il aramyzda bi hikmet-basyrat diýip muny başga form düşünip bererler bar. Nä form düşünýärler bilýäňmi? Ähli bedgatyň bedgatyna goşuşýarlar. Olaň bedgat diýip duran zadyny iýýärler, özleri-de bilýär şoň bedgatdygyny. Ämin diýýärler, kabul bolsun diýýärler. Onsoň ýuwaş-ýuwaş şolaň arasyna girip, biz barahym dini tebligat etjek diýýärler. Beýle bir zada musulman doganlarym hikmet diýilmeýär. Muňa ulakam bir hemagat, bir düşümsizlik diýilýär musulman dogan. Şo muňa şerigat boýunça şerigat ejaza berilýär. Ine Fezail-i Amalyň kysmeti tebliginde, şo Fezail-i Amal näçe bölek, şoň kysmeti tebliginde ýaňky ol hadisi Beni Israil bardyr, Ewwele ma dehalen naksu ala Beni Israil, owwelin kemçilik ki şo Beni Israillere geldi, şo bir-birini görerdi, günäçilik, günäkärçilik etdi, heý falany beýtme, Hudaýdan gork falan diýip aýdanda, o gulak asmaýar, ýene ertir şeýle, şo taýda eýni şol hadisiň matätinde Mowlana Zekeriýa rahmetullahi aleýhi Jamaat Tebligiň başlyklarynyň biri näme diýýär? Jaýy ki emr maruf kat'an mufid nabaşat, şaýet gunjaýşy sukut başat. Bir ýerde sen aýdan diýen saňa peýda berjek hiç kime, şaýet gunjaýşy sukut başat. Şaýet bara hem keplemän durmaklyga ijaza bolsun. Ne muwafakat kerden bany we şereketler hani. Muňa bir goşulyp-da, olaň bara hem emeli suratynda olara goşulyşmaklyk musulman dogan muny hiç wagtda şerigat boýunça muňa Aslen ejaza musulman doganlam berilmepdir yani. Şu suratynda tamam ulama Dýubendimizde şu Horasan bolsun, Belüçistan bolsun. Şu külli şu suratynda Pakistandaki bir jemaat tebliğ bolup şunu aýlanyp gaýtdyk. Hiç wagtda ehli bedgatyň we bedgatlaryna goşulmaklygy bar şu suratynda ejaza bermeýärler musulman. Agaý faktory getireli. O soralga soraýandyr. Täze öz dostlarymyzy gelsin bu gezek Muhammet Hafez sahip. Salam aleyküm Ahmede. Wa aleyküm selam. Ay faktor gawmy? Esselamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Salamat Hafez sahab gowmy ussat? Ýagşymy sag. Ýagşy gowmy armanlar wat. Jana pakti seni uçar Sen aýda. Aý pakti sen aýda. Aýda. Bir owal wagty ne wagtda mer göremakda. Dogry. Ussat, e, başda täriban bir kişinin ölçek şu bir senkar oglanlar, kaşikar oglanlar bir sual sorady, elbette soru diýip aýtdy. Şu kaşikar, senkarly bu wagt näme, barsaň senkariýa barsaň bir 100 tümene boýun alyp barmaly. Bir tükana barypdy, şu kaşi furuş ýa senk furuşa barsa, e, şu öýüň eýesi bilen Bu ýany 100 tümen bolanda muňa iş alyp gaýdan soň kaşir seramik alyp gaýdandan soňram soňram saň özi barýar muňa bir alyp 1000 tümen bir zat berýärler bir derse diýip berýärler güýä. Muşderi getirdim diýip bir zat berýärler. Muşderi getirip diýip berekella. Muşderi getirip diýip bir zat berýärler. Ondan men muňa diýdim Aýaş diýdim, şuny aýdyp bolýamy, aý magazidar, aý kaşifruş. Sen hamana 100 millionlyk zat aljak, 100 millionlyk zat aljak, sen şu tehfif berjek bolsaň, öýüň eýesine ber-ä. Şuny aýdyp bolýamy, şuny berýämi ýa ýok, seň öz sähmiňmi şi? Berýä bize diýýä. Indi o-da kän düşünişenak, walla berýä bize diýdi. Gulada bir ganymatça diýip berýän bolmaly düşünişinden. Şony muşderi getirdim diýip, kaşi seramikden çyryp şony berýän bolmaly. Onam bir maňa sora diýdi. Men aýtdym sorap bereýin diýdim ussat. Indi şu näjiräk bolsa özi eşidip otur. Eger wada hamana sen furuş men men daş satýan we sen muhtelif senkler satýan. Sen ne kaşikar. Oňam bu dogum onda näme? Ýaňky işiň manahyn öýüň eýesi. Oşa suratynda gelýäňiz, men saňa ahwal tabşyrypdym, her wagtda muşderi getirsem, men saňa bir zat berjek diýipdim. Şo suratynda muny bermeklikde muşkil ýok. Eger sen öz hakyňdan geçip, maňa falany, maňa berjek zadyňy muňa sen manahyn şu suratynda gyýmat etek gaça tahfif ber diýseň, o-da öz hakyňdan geçen zadyň bolýar, onda-da bir irat ýok. Salam Allah kän muşkil ýok es. Muşkil ýok, muşkil ýok. Walla ahun näde şony soraýyn diýdim, bir hem bahana bilen bir halyň soraýyn diýdim. Salamat boluň. Alhamdulillah gowy salam. Jazakumullah. Assalamu aleykum we rahmetullah. Allah jazaýy haýyr bersin. Assalamu aleykum. Hawa Muhitdin sahip gowmy? Usta gowmalyň almylla wagt. Bar diýseň. Salam. Saman etseňmi? Haw haw jan sam. Jan. Hawdan sawat. Sorajak işiň boldumy? Ussat men bir iki däne soragym bardy da. Iki däne sorag. Sesim barýarmy? Gelýär hawa gelýär. Sesim barýarmy? Ussat bire dogrusy umumy suratyndarak. Indi o bir damany fykhy sorag. Şu bir soragym men sorajak zadym. Şaýat sen özüň-de bir gyn gördüň. Jan. Şu fezaýa mejazide belli belli bir adamlar bar. Molla Metin Seni Seýfi ýalak. Adyny tutsak gyna görme ýa Molla Hemze ýalak ol benderde Ussat Hafizden men bänet bäş esse ylmym kän diýip. Ýa o Hajy Nebit bä o taýda kümmetde. Şu fezaýa mejazide muhtelif bihut-bihut şulh etýärler. Ola diýerler hamana Ahundaýa instagramy diýä, Ahundaýa diýä fezaýa mejazi diýä, muftiýane durukgu diýä. Bularda şu forum zatlar bilen marahy biziň ýüreklerimizi dogrudy beter-beter ynjytýa. Biziň ýüreklerimizi narahat etýä. Yzyndan seň yzyna düşüp beren adamlar-da hudaý haýykatdan-da ýürekden-de narahat-da bolýarlar özleri. Özleri-de her gijede laý goýýarlar. Millet ki elhamdülillah hemmesi düşünişip bardy ki nämäň nämedigine. Ola gyjabat do hama nirden adres berýänini zadyny de millet elhamdülillah gyjabat etýär, düşünýär, bilýär. Ýöne onda-da man şu aralykda bir maslahat etjek ussat seň bilen. Hawa. Şu bir maslahat etjek ki şulary bir betdoga edeýin bir. Şulara bir betdoga et bir Hudaý Tagala bir başyna bir bela getirip bir puldan bir niste nabut bolsa bir adam bir ömün dilämzok ýöne bir başyna bir bela gelsin ki lagal bir şu millet bir nämäň nämedigine in hema adam 200-den adyra 300-e golaýda göze otyrla. Bir bilsinler şu hak ýol nirä barýar. Biziň dinimiz şeýle bela ýetim galypdyr ussat. Ýani getmişin ýanak oglanlar bir bihut bihut elfazda bilek mufti Merdani sahaba ussat özüňe saňa şun ýanak bir ehanetler zatlar nazur nazur ýani bir almaly elfazlarda aýtýarlar. Yzdan haýgatdan biziň äşiňe ýüreklerimiz gaty ýanýar. Men senden bir ajyzany tagaza etýän ussat şulara bir gel bir betdoga edeýle. Eger maslahat bolsa. Doga edeýlimi? Bolýar. Doga edeýli. Ha doga edeýli. Bolady ämin diýsin agynda. Ämin diýsinler. Geliň ämin diýin. 300 nefer inşallah gözle. 3-4 ýüz nefer gözle otur soňra gözlejek ba. Ya Rahimel Vedud, Ya Del Arşil Mecid. Allahümme netevesselu bi esmaikel husna. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Ya Allah, wagtly wagtly şi Hajy Nebit ýalak, Molla Metin ýalak, şol ýalak Barahim ol ýaňky Molla Hemze ýalak adamlary wagtly wagtly ýala döredeweri, aramyzdan şol ýitip gitmäwersin, bolup dursun ýalyna şu forum fezaý mejazyda öz edeplerini, terbiýetlerini, sylaglaryny, zatlaryny ýalyna millete şu forum belli edip durýan adamlary ýa Rabbil Alemin biziň aramyzdan aýyrmawer, şular bolup dursun-da, ýaly ýitip gitmäwersin-de, olar ýitip gitse-de ýaly ýene-de bulaň ýerlerini ýa Rabbil Alemin döredewer, şular bize bir ulakan bir nygmat ýa Rabbil Alemin, Allahümme salli ala seýidina. Rahmet ki ya. Eliň onuň alma ussat ondan soňra bir fekih bir sorajak zatym bar. Derezin men soragym bir bir dänedi ki ýöne ýaňda bir ýoldaşym bir ewrekde molla Metin bir zat diýende men galanyny alyp gidibereýin diýdim da. Bir sorajak zadym da fekih ussat. Bir näse sebret. Sen betdoga Aýdyber, sen aýdyber. betdoga diýdiň, men haýyr doga etdim. Näme diýip? Şun ýalak adamlar kän hakykatlaryň ýüze çykmaklygyna sebäp bolýar. Şulaň şonçula her gaýsy bir hüjräň adamsy. Bir jamaatyň başlygy, başlygy bolmasa hulasa başlygy şu öwni beren adamlary. Biziň türkmen ilimiz ylym taýdan, bilim taýdan ylmyýeti az-da bolsa, düşüm taýdan, akyl taýdan ýöne az däl. Kimde edep bar, kimde ehtiram bar, kimde sylag bar, kimde hormat bar. Kim millete haýyrha, kim milletiň haýrynyň yzyndalygyny her bir gawy aňlaýar. Şolaň peýslerini baryp gözläňde sevinçden başga zat ýokdugy belli. Ne edep bar, ne ehtiram bar, ne ahlakdan gürrüň bar, ne imandan gürrüň bar, ne hijapdan gürrüň bar. Umumy suratynda şu gyýyk-çyýyk. Olam muny ýalak adamda näme bolýar? Kän hakykatlar bar, biz şolary aýdybilmän ýas dogrusy. Oşa aýdybilmän ýeri zatlarymyz şolar sebäp bolýar ýüze çykmaklygyna hamana şu wagt Seýfiýe doganlaryň hakynda biz munazara etdik. Ozam bulaň-da alyp barýan ýolunyň bar mutabyk sünnet däldigini biz-de bilýäs. Ozam biz berjek gürrüňimizi berdik, aýtjak diýdigimizi diýdik. Ozam indi ýamaşan ýene zor gürrüň dörjüne kylmaklyga biziň indi majalymyz ýok söýem zatda. Halyl akem Hajy Nebit ýalak adamla gelýär ol Afganistandan biri Kibarahimany Jawid Henefi diýip ony hakyky dýubendi diýip ýalandan Dýubendi duşman adam, duşman bolup duran adamy. Pirler dogry Dýubendiň aleýhine jemaatlaryň aleýhine bolup duran adamlar Dýubendi märifi edip şun ýalak ne gadar aýdylman ýatan zatlara aýdylmaklyga bize mejal tapylýar. Onuň üçin bize ulakam bir nygmat. Indi şo Mufti Merdani sahyp bar, Dýubendiň ulamalary Seýfiýaň hakynda, Seýfur Rahman sahybyň hakynda, şo maýandakylar hakynda öz ýazan kitaplaryndan dogruça delilleri aýdyljak we şu forum şol adamlaryň we şol adamlaryň yzyndaky adamlaryň yzynda ylym ýoklugy, bilim ýoklugy, düşüm ýoklugy ondan beter gawy ýüze çykýar. Bir uçýan uşak bolsa, şoň ýüzden otuzsy göň galmaly-la. Ýüzden 30 şoň gursagyndan urýan ýeli diýe. O da mun ýalak adamlar bize dinimize, diýanatymyza ol öz günäkärçiligi öz jaýynda, nagadar adamlar günäkär diýe olar özleri urýar. Ýöne hakyň öwe düşmekligine, diýanatyň öwe düşmekligine, aýdylman ýatan kepleň aýdylmaklygyna şul bize bir ulakan nygmat, o da meňä dogam şi, şun ýalak adamlar hula ýitip gitmä bolsun, bola bolsun-le, şu borun biedebini ede bolsun-le, millet-de gawy tanýar. Şony ýaly aýdylmaýan ýatanlar inşallah aýdylar inşallah beter gawy bolar. Siz olar narap bolup bermäň. Biziň ganymyz näme pygamberiň ganynyň goýumy näme? Goý ötewer da näme. Näme boljak bolupdyr näme biziň näme. Aý sen Aý seň ýüregiň giň da dar gursak adam biz näme entek bolar. Onda ustad onda deresil onda bula kömekçi bolup beräne bize. Ol okan kömekdir. Hawa şu wagt Metin Seýfiýeň manahym eden işi biz eger 50 ýylda zähmet çeksek şu Seýfiýeniň nämeligini, nä formlygyny Biz millete bunu düşündirip bilmeýärdik. Şo bir gürrüň bir aýtýaň, iki aýtýaň, aý nädip dur aýtdy diýýär. Emma buny öz edep terbiýesi orta gelnini aslynda hemme kişi umumy suratynda şu wagt bilýär şunuň näporum tertipdeligini, näce bolup berildigini, näme ýagdaýda bardygyny beter gawy bolar diýýär. Subhanallah. Hak sen başy. Aýyr alma usta salamat bolun. Usta şu peki bir soragym bar. Şu namaz jynaza namaza barýaň. Jynaza namaza barandan soňra şu tekbire tährime haman şu awwalky ýa ikilenjä ýetişmeýäň. Şoň hokmy näme? Hak öde tertibi şeýle. Sen barýaň jynaza dähediň gylygynda baran ýerinde jynadan başlap durlar Allahu ekber diýip. Sen awwalky tekbirden galypdyrsyň. Ýa iki tekbir senden galypdyr. Ýa üç tekbir senden galypdyr. Sen şo sada näme etmeli? Dört tekbir aýtmandan öňünçä ýetişseň Sen şo zada ymamyň ikilenji tekbirine gözleşmeli. Barýaň, durýaň. Ymam oň ikilenji tekbiri aýtýar. Allahu ekber diýse şony bileje üýýärsiň ymama. Otam näme Allahumma salli alla bäri okaýaň. Şol iň okyma dogany okaýaň. Otam ymam salam berdimi, yz ýanyna şo galan tekbirleň barda bir tekbir senden galypdyr, iki tekbir senden galypdyr, üç tekbir senden galypdyr. Şony çarpak atsaň Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Näçe Allahu ekber senden galan bolsa, şoň kazasyny alýarsyň-da, wesselam. Ol tekbir aýtmaklygyna haçan çenli mejaza bar? Şurada göre şu jynaza bar, jynaza. Jynazadan şu göýüň galdyryp, galdyrma kala ýere ýakynka, aýtsaň aýtdyň, aýtmasaň-da o-da tamam boldy. Şo suratynda sogabyň alan adam bolýaň. Düşündirip bildimmi? Aý, jezak. Düşündim, ýola düşündim. Gawy düşündim ussat. Bulaýda da bir şägirdim otyr. Subhanallah. Bolýa, bolýa. Hop, essalamu aleýkum ussat. Bolýa. Gelip boluň agyrman. Bolýa, Sana bolýa. ýüzüň ak bolsun. Bolýa, bolýa. Jazakumullah. Waleýkum. Ussat özüň sana. Bolýa. Özüň sana. Tamam, inşallah. Essalamu aleýkum. Aleýkum assalam. Essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum. Jazakum. Baraýly ýazgylaryň içine. Ýa samadym. Jazakumullah. Nakş gurmaklyk, gulduzy etmeklik zenanaňka, erkeňkä ol bir surat iki bar ahim şol iradyny edilipdi, olaň musulman doganyň hiç bir irady ýok. Elbetde wede aňyrdan bir köýnek getirilýär, bu hem ştat şark. Şoparyň bir iftizah suratynda bar. Sen-de bilýäň şu tarap şuny hyýabanlarda geljek. Zat etjek. Hatda imkan şol adamlara nesihat beriň, aýdyň, diýiň, hatda imkan şol adamlaryň dikinmesizlik gowusy Belki zenan öz öýünde geýýär, öz adasynyň geýýär, öz ene-atasynyň ýanynda geýýär. Olary gulduzy etmeklik hiç bir irady ýok. Ýa hamana bu şey gulduzy bolýar-da, gulduzy edip, edip el satýarlar tarap näme gursa guramaly. Olarda musulman doganlar hiç bir irady ýok. Tada kerbiç ekýän usula bolýar-da, biri bir malat çekýär, biri kerbiç goýýar, biri bir daş berýär, biri malat guýýar. Her haýsynyň öz jüdägäne bir kireýleri bolýar. Onsoň öz aralarynda ýaňky mitre çekmeli, mitre gurmaly bilýäň. Mitre gurma bolanda ýaňky näme etýär tada ol? Ýaňky ady ýadyma düşmän dur. Şol barada hem gapyň debesine särdeli goýýarlar-da. Ýa, hop oňa kerpiç bolmaýar. Hamana şu suratynda. Ýa hamana onuň depesi açyk galýar. Olar-da alýarlar diýýär-de. Eger türkmen il arasynda, öz ussaçylykda il arasynda şeýle bir zada hiç bir kep gürrüň bolmasa, zat bolmasa musulman doganlarym şuňa ejaza bar. Ýok, iliň arasynda beýle bir tertip ýok bolsa, ýokuş görüp duran bolsa, aga şu bärden bir zatlar özem bejeripdir diýip, şo suratynda bolsa, onda almak dogry däl. Öz iliň arasyndaky bir gürrüň orta dolanýar musulman doganlar. Kalbyň üstünden hejamat edilýäni, şunda kalbyň üstünden hejamat edilýän men bilemok. Muny hejamat etýän adam hejamat edýär. Ýöne men şuny gördüm. Kalp biz sol tarapda-da, dogry arkasyndan urýarlar şo. Kalbyň üstünden edenakda, şo üçin gören zadym däl. Kalbyň arkasyndan urýarlar. Kände peýda bolýar kalba, gaty peýda bolýar. Tutar ýene bir sorag sorapdyrlar. Tarapyň ýedi däne gyzy bar hamana, bäş däne ogly bar. Şoň arasynda biri kädä hyzmat edipdir, kädäk mähebbet edipdir. Başga oglan şony sylap hormat eden, ýöne şoňa bir zady edaparak berjek bolýar. Eden sylag hormaty derekli bilýäňmi? Şol ýalaklarda bir toriki töwereginiň-de hakynda kine, kudurat, adawat başga oglan uşagyň ýüreginde döremesin, bir mudar artykmaç haýsy bir körpedir, kädä hyzmat edipdir, käräk meni ýagdaýyny gözläpdir, şony ýalak bermekde musulman dogan oňa ejaza bar. Ýöne beter habardar bolmaly zat näme, şol ortada kine, kudurat döretmeli-dä oglan uşaklaryň arasynda. Bilmez gyjak boldy. Hajy Tahyr Akgaladan ýaşulymyz geljek bolýar bolaýdy. Assalamu aleykum. Salam aleykum Zahun. Wa aleykum. Hajy Tahyr gawmyň? Elhamdülillah. Ýagşy malyňa Zahun ede. Elhamdülillah gaw. Gawmy halyň? Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Allah kuwat. Salamat bol. Jan Hajy Tahyr, soragyň bolsa aýda, bilsem aýdaýyn. Bir soragym bar Zahun ede. Hawa. Türkmen il arasynda bir kyýamat dogan diýip bir gürrüň bar. Hawa şeýle bar. Şu şu kitabymy ýa bärde dogrulanan bir zatmy şony bir. Türkmen il arasynda biri dişinde haýsy bir adam suwdan tutasa, otdan çykarasa, we her suraçdan nejat berasa, Öz aralarynda biz kyýamat dogan bolduk diýip şoňa şeý diýip aýtýar-da. Beýle bir zat Kuranda, hadysda, şerigatda bu görlen zat däl. Şun sureýe Abese we Tewellaň ahyrynda galyban. Allah Taala Kuranda aýtýar, Ýewme ýefirrul mer'u min ahih, kyýamatdan bir günüki adam öz doganyndan gaçjak diýýär. We ummihi we abi, ynsan öz enesinden gaçjak, atasyndan gaçjak diýýär. We sahibetihi we beni, adamzat öz zenanasyndan gaçjak, oglan-uşagyndan gaçjak diýýär. Onuň şu suratynda kyýamat gün dogan dogandan gaçjak, ynsan enesinden, atasyndan gaçjak, ene-ata ondan gaçjak. Onsoň beýle bir zat diýeni kitap suratda, şerigat boýunça ýok zat. Bu bärde bir türkmeniň bir özünden bir döreden zady. Hawa şeýle. Dogry. Men sal şahsy penişde Mekge gitdim Hajy Hawa, Allah kabul etsin. Sesim barýarmy? Hawa barýar, hawa barýar. Şonda şonda kerweniň bir ruhanysy bar. Dogry. Ohod dagynda hajylara gürrüň berdi. Dogry. Muhammet pygambaryň jeňinden bilahara sergüzeştden zatdan şol ada şol ahun. Hajylara Hawa. men siz bilen kyýamat dogan diýdi. Şondan her Ýok, gaýsy beýle bäş her gaýsy bäş real 20-30 million tümen şolara pul ýygnady. Şonda Hawa. Haj ahunyň dilinden eşitdim men şony. Sora şony nirden aýtýar? Haýsy kitapdan aýtýar? Şoň özünden sora. Biz beýle bir zat göremzok şu wagt çenli. Dogry, dogry. Ýene bir soragym bar da Aýda. Bir familiýamyzyň içinde bir ýaşuly zenany bar, 90 ýaşynda. Hawa. Fakat Kulhallany bilýän diýýä. Şo bilende namaz okaýan diýýä. Omuň dogan garyndaşlary aý sen bir Kulhalla bilen namaz boljakmy? Okyp ýörme diýip şeý diýip aýdylýan bolmaly. Oňam sen bir ahundan Hajy ahundan bir sora diýdi şony diýdi. Ýok ol aýdylan gürrüňi gaty ýalňyş. Namaz bilmeýän adam hatda Internet. Täki bolanak, şu bir Hudaýyň bendesi bar, zol deň urup goýanak. Men ret berýän düşünse-de boljak. Sesim barýarmy? Gelýä, gelýä. Sesim barýar. Sesim barýar. Gelýä, gelýä. Gelýä. Sen näme bar? Hop. Nüwede bir adam namaz bilmeýän bolsa asyl diňe näme öwrenjek bolsa ýadyndan çykýar. Hiç zat ýat tutup bilmeýän-de bolsa, azyndan az şol namazyň şekilini, rukusyny, seždesini, zadyny şony ýerine ýetirip bara öwrenmeklige alada etmeli. Indi bir adam asyl öwrenip bilmeýän bolsa azyndan az şony edip, ahyrynda Ýa Rabbel Alemin meňä zehnim çekenak, dilim çekenak, dilim dolanak, bolup batan ýagdaýym şu ýa Alla, sen ýa Alla meňkini kabul et diýip özüne ýalbarmaly. Hiç wagtda bar ol namazyň zahyryny äpbermeklige ejaza ýok. Dogry, dogry Hajy. Oňa sen Elleň aýt. Bolýa, bolýa Hajy Tahyr, gözüňe döneýin. Bolýa Allah Bolýa. Bolýa jezak. Ýaşyň uzak bolsun. Bolýa dowam et. Salamat boluň, salamat boluň, Allah kabul etsin. Bar tak. Töreklerden ogul gidip durlar. Ay ihsan. Şuny uraýyn, näçe nefer gelip bilýär. Ya Samat. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Ahun Wa alaikum assalam. Salamat ýursun. Ýagşymy halyň? Jam musulman doganym. Soraň aýda. Soragyma düş Eban. Näme hakynda? Eban Taribi mi ýoksa? Hawa. Eban Taribi. Şo Murat bir gürrüň adam. Eban Taribi diýen. Zahyran bir Jan. Zahyran bir türe, batynan bir türe de. Aban Feribi diýenleri, ýagny zahyr suratynda bir adam bar, il arasynda şoňa ynam edilipdir, şol gawy adam diýip, hulasa ahun bolsun, muallem bolsun, teraşkar bolsun, juşkar bolsun, adamlar şoňa etimat edipdirler. Bu-da şo adamlaryň etimadyndan zadyndan istifade edip, näme etýär? Şol hakykaty waruna aýtýar, beýlesini beýläk kökedýär, teleke jens berýär, teleke zatlar rahnama etýär. Ozam bi Hudaý saklasyn Pygamber Hudaý saňa aýdypdyr, Leýse minna men gaşşe feleýse minna. Her kim öz işinde hile salsa, hilekärlik etse biziň ummatymyzdan küllen däl diýipdir. Ol gaty bir günäkär. Dogry. Ha. Salam Bolýar. Taňry Allah Salam. Salam we rahmetullah. Internet bir gije diýeniňe eden akyň bilemak ne form bolýar. Inçeme adamlar gurýarsyň. Hop, jazakumullah. Ha, bir musulman doganym diýipdir, bergilim, bergim bar, zadym bar, gurbanlyk çalyp bilemok. Musulman dogan hiç irady ýok. Bergiň asam bolmasa-da, wagty seň boýnuňa wajyp dä, gurbanlyk çalmasaň musulman dogan munda bir günäkärçilik ýok. Boýnuňa wajyp bolup duran bolsa, ke şu wagt istoriýada bir däne post goýguldyr, kim wajyp bolýar bolmaýany hakynda, onda bir-de günäkärçilik bolýar-da. Senden öýlenen bol, öýlenmedik bol, zenanaň bolsun ýa diňe zenanaň özi bolsun, tarap gyz bolsun, fark etmeýär. Balyga bolandan soň şo tugrasynda bar ahyn, wagtyky maly bar 20 mysgal mygdarça, oň boýnuna çalmaklyk wajyp. Ýok, ýogsam sorasam bar 70 ýaşynda, 60 ýaşynda fark etmeýär. Är her ýaşa kesip geldi. Ýedi-sekiz däne oglan uşak mallary ýok, çalmasa çalmasyn. Günäkärçiligi ýok. Çalsa, sogaby, çalmasa günäkärçiligi ýok. Bu taýda-da bir teleke ýagdaýdan sorapdyrlar-da. Şu wagt şu ýaňky sahyrlar bar, suwa düşülýän ýerler bar, umumy suratynda. Ýa görseň ilerlekem tomus geldi, derýa kenara gidilýär. Şu suratynda görseň heleý-erkek gatyşyp suwa düşüp durlar. Onsoň ol aňyrda heleýle, bärde erkekde Görseň ara bir zat çeken kişi bolup bir-birini görüp dur, zat edip dur. Musulman doganlarym, bula näme diýer abi saňa? Bagyşlaň ha. Horoz horoz bolup öz mäkiýanyna gaýrat etýär. Gaýraty bar şoň. Şuny bilýärmi etýän? Köpek köpek bolup, it bolup öz ganjygyna barmaly bolanda şoňa gaýrat etýär, uruşýar. Bagyşlaň ha, eşek-de şeýle. Tamam heýwanlar gözde Şu mesaýyllaryň hakynda ki wagtyky şo meseleyi ki är-heleýlik gürrüň orta gelende şolar gapdalyndaky gaýrat etýärler. Gaýrata münýärler. Namys etýärler. Uruşýarlar. Biz indi sabaýy diýanat ki diýanat taýdan hop bu zatlar küllem bir haram zat da gürrüň ýok. Namys taýdan, bir erkekçilik taýdan sen erkek adam bolup namysyňy başşaki Bir erkekleň öwüne suwa düşürmeklik, äp-äşgär goýmaklyk, daryň diýlen könek bilen şu suratynda derýa kenar bolsun, gyr derýa kenar bolsun, şu suratynda meleý amda goýmaklyk şyňa binamyslykdan başga näme diýmeli? Sende namys ýokmy? Gaýrat ýokmy? Gujur ýokmy? Alla sen heýwança ýokmy? Ki sen gelip öz namysyň bilen milletiň öňünde oýun çykarýaň. Millet seň namysyňy ýörüp barýarka yzyndan dodagyň gysyk galýar. Namys ýokmy sende, gaýrat ýokmy gardaş? Bulany jüre gele mesele. Istahyrlarda iki zenanalar bar. Fakat zenanalar bar. Dikkat ediň öze. Ol bir ýeri ki fakat zenanalar bar. Başga hiç zat ýok. Şo ýerde-de aýal-ogullarymyzyň öz awadanlyklaryny, çe istahyr bolsun, çe derýa kenar bolsun, çe bärde-de bolsun, öz awadanlyklaryny şol başy heleýleri belli etmeklik dogry däl. Günäkärçilik. Pygamber Hudaýsalamyň nehy eden zady ki, başdaky namähremleň ýanynda, ýagny gaýry musulmanlaryň ýanynda, başga heleýler barda gaýry musulmanlar. Aslynda musulmanlygy belli, nämeligi belli. Şolaryň ýanynda öz awdallyklaryny kök edip, ýa bärdeki öz araňda-da başdaky heleýlere beýläň şeýläň kök edip, ertir gün bu heleýde baryp öz adamsynyň ýanynda şony aýtmaklygy bula gaty ýakyn zat, musulman doganlarym, şular bir uly günäkärçilik. Eger haýsy bir zenana-da, Aman hulasa bir istahra gitmeli diýipdirler, gyzgyn suwa içmeli diýipdirler, bir zat diýipdirler, mejbur bolsa, şoňa mejburyýet bolsa, onda öz hijab islamyny raýat edip, şo suratynda bar. Oňa barmaklyga mejburyýet gerekdi, ijaza bar musulman dogan. Ýogsam bula Hudaý saklasyn, gaty bir günäkärçilik Hudaý saklasyn. Salam. Assalamu aleykum. Wa aleykum. Abdülhamid gawmyň? Hawa, elhamdülillah. Gawmyň ussat? Allah şükür. Salam atyrdyň. Gurgundyr, özüň gawy bolsaň. Allah kuwwat bersin. Salam. Jana biçen işiň barmy? Bir iki sany sowalym bardy ussat. Hawa. Namaz Dört rekat namaza Iki reket äwwelini okyp oturamyzda ettehiýýatudan soram bir muga hawasyň bolmaýa geçýäň meselem Allahym mesellik geçýäň zat etýäň sejde säw ştada gerekmi şuňa ýa turakanda galanyny edame bermelimi? Öde galanyny ki turup edame bermeli oňa gürrüň ýok. Ýöne haçan sejde säw ahyrynda etmeli haçan etmeli däl. Hamana agşamyň üç rekadyndan galmapdyrsyň. Öýläň marahyň üçlenji rekadyna galmapdyrsyň. Ahyrynda sejde sehw etmeklige ýagyny-da. Ýöne haçan sejde sehw etmeli, haçan etmeli däl. Wada dykgat et, Allah salawatyň içinde Muhammet aleýhissalam iki tarap ady gelýär. Allahümme salli ala Muhammet we ala ali Muhammet. Şoň ikilenji Muhammet aleýhissalamyň mimine barsaň, Allahümme salli ala Muhammet we ala ali Muham şu mime barsaň, Onda ýadyňa düşýär, ýa mundan geçipdirsiň a sen. Allahumma agfirlini okypdyrsyň. Salam-da beripdirsiň görseň. Otyň ýöne kybla garşy bakyp, kepläňak, ýa gursaň kybladan dolanak. Ta şoňa çenli ejaza bar, ýadyňa düşýärmi? Her bir ýerinden göňe turýarsyň, namazyň yzyny ýetirýärsiň, ahyr ettehiýatyny okyp, bir tarapyňa salam berip, sejde ötýärsiň. Düşündirip bilýärmi? Ýok, bärde dolansaň, Allahumma salli ala Muhammed we ala ali diýeňde, ýa ondan bärde Wiý, üç rekede galmaly-ha men. Keplemäjek, galsaň, sejde gerek. Düşündirip bildimmi? Pygamberimize Muhammet Düşündim. aleyhisselamyň ikilenji adynyň Muham, Allahümme salli ala Muhammet we ala ali Muham, şu mime barsaň ýa ondan anyk geçseň, Allahümme sallini okysaň, Allahümme bärik okysaň, Allahümme agfirlini okysaň, ondan soňra salam-da berseň, kybla garşy baksaň otyr, kepläňak heniz. Gursagyňda kybladan dolaňa, şoňa çenli ejaza bar, göňe turýarsyň, namazyň ýerine ýetirýärsiň, ahyrda ettehiýatyny okaýaň, sag tarapyňa salam berýäň, iki tarap sežde etýäň, ýa ettehiýatu, Allahumma salli, Allahumma barik, Allahumma agfirli, ýerden soňra salam berýäň. Ondan bärde bolsa, onda muşkil ýok. Hop, başla. Hawa, eliň agyrmasyn. Ikilenji sowalda, ussat, tertibi namaz suralary Şu wagt iki reketde Alhamy okyýaň, Izäjäňi goşýaň. Izäjäden soram ikilenji reketde Tepbeti men ketapda goýdum, Tepbet ýedäni goşmak, goşmaly däl. Şon myň aýalary Izäjäden kän. Tepbediňki diýip ýem etýärler. Şu barada-da bir towzi beraseň eliň agyrmasyn. Berekella Wede, seň aýdýan suratyň Wede hamana Ol seň aýtýan gürrüňiň parz namazda tapylýanda. Nefliňde gürrüň ýok. Sünnetiňde gürrüň ýok. Sen sünnetiňde baragyn halanyň awalky rekatda bir para goş, ikilenji rekatda üç para goş. Öz halanyň. Bu gürrüň nefilde, sünnetde tapylmaýar. Bu gürrüň parzyň gürrüňi. Parzyň gürrüňi. Hawa, parzyň gürrüňini etýän. Parzyň gürrüňi. Ol parzda-da näme etýärdiň? Sen ikilenji goşýan surda hem awalky rekatda abana hamana diýsek, On aýat goşupdyrsyň diýsek, awalky rekatda. On ikilenji rekatda bar, şol on üçden geçmeli. Ýani awalky rekatdan üç aýadan kem bolmaly. Hamana sen ferezen, awalky rekatda Kul auzu birabbil falak goşupdyrsyň, ikilenji rekatda Kul birabbil nas goşupdyrsyň. Hop birabbil nas, birabbil falakdan indi az bolýar-da, bilýäňmi? Sizi bile birabbil nas kem bolýar bagyşla, bilýäňmi? Şo suratynda onda kem boldy, munda az boldy diýip durmaly däl. Şo-da bir iki aýat, üç aýat çenli şoňa hiç bir irady ýok, o-da diňe farzyň gürrüňi. O möhýananda biri edipdir da, o näme edipdir, bilmän edipdir, bilip edipdir, ýene namazyny öwrülemeklik ýat diýen gürrüň ýok. Ýöne şeýtmeklik dogry däl. Hop. Boldy ussat. Jan. Eliň agyrmasyn. Bir-de Hakyda şu Hamitjan göze, dikkat et göze. Şol eliň agyrmasynyň ýerine şu adat-da şuň ýerine jezakumullahu haýran Taňry ýalkasyn, bilýäňmi? Şuny ybadat bolýar, sogap bolýar-da. Inşallah. Hawa, şony soňa adat edeýin inşallah. Inşallah, inşallah hetmen. Bolýar inşallah, bolýar. Bir şunda bir live bardy, Gafurjan live goýupdy, Gafur Ferdin. Hawa. Şoň live-yndadyk, oňam biremek delhorrak bolýar-da Gafur. Aý meňe mynapyk diýerler, palan diýerler, beýle-şeýle Gafurjan diýdim, narahat bolup ýörme diýdim. Bu zatda bu ýolda durjak bolsak diýdim, kef eşitmeli bolarsyňyz. Biziň heý, adymyz çykdy, biz üç nefer bolup diýe, zyr diýe. Peýgam-peşgam kän gelýär, mynafyk bula, nemidanem wahabi bula, falan diýip diýýär-dä. Men diýdim, hop diýdim, hak ýolda gezjek bolsaň diýdim, dogryny aýtjak bolsaň diýdim, kep-de eşitmeli bolarsyň dört neferden diýdim. Aý, oňa emedip durma diýdim. Onda diýe, baba diýe, men diýe, başgalar-da Ehtiram goýýan diýýär, ýolum başga, zadym başga diýýär. Hafyz Ýolman ýürekden gowy görýän diýýär-de. Men diýýän, hop diýýän, hop ussat diýýän, her kim bolsun diýýän, men-de diýýän ussada diýýän bir ehtiram has goýýan diýýän. Hop diýýän, men diýýän, şony dogruçy diýýän, şondan çirim goýýan diýýän, ehtiramy diýýän-de. Indi biziň-de öz ulamamyz bar, zadymyz bar. Hop biz şundan ýörite gidip-de Ustadyň yzynda hawa hafyzyň yzynda gezip ýörämizok kim. Dogrusyny alýas, dogry aýtýa, her kim öz ýemesinde. Dogruçy her ýerde aýtsyn, Iranyň içinde bolsun. Horasan bolsun, Zahydan bolsun, Afganistan bolsun, Pakistan bolsun, bir täessop zady aýyryp-da her kimiň hak ýoly, hakyň yzynda gezip ýöräniň yzyna düşsek, gowumyka diýýän-dä. Bu adam saýlamak ýa em etmek, bele, saýlamaly nahak ýerden.